Cemiyeti Kids Expo ähli we çağları üçin atly halkara terli yarmarkasyna özüniň täze çykaran niwe tuğlar bilen çykyş edýär. Kids Expo tergetine Ýipekçi Hoçalyk Jemgyýeti hem ödgedegine birnäçe önümlerni götürleýär. Mumtal edip bu miwe tuğlarymyz täze redizaynerlaşdyrylan görnüşini hödürleýär. Bu tuğumyz öňden bäri mekdep okuwçylaryň şeýlede talip ýaşlaryň uly töýgüsini gazanýan. Mundan başga da çağlamydyň tüýüp içýän tökki miwe tuğlaryny şeýlede hoşal kidslerimiz şuň pikirge tergilenýär. Ähli mihmanlary we çağlary biziň miwe tuğlamyzdan dat görmäge çagyrýar.